haramzada. Bir dilegimiz şo sen ýurdumyzy gaýtaryp bermeli. Gün bol! Gün bol! Gün bol! Gün bol! Gün bol! Boldy. Meniň aýtjak zatlarym daşary ýurtda ýöregen erkek oglanlara haýyş sizlerden hemmeňem çykyň. Boldy oturanyňyzlar, ýaşynanyňyzlar bizleriň bu birinji çykyşymyzam emes. Bizler mart aýynda hem çykyş etdik. Haýyş sizlerden şu daşary ýurtda ýöregen erkek oglanlara men erkek deseňizler çykyňlar. Watanymyz üçin halkymyz üçin, beçelerimiz üçin bizler çykmyn, bukulyp ýüresek, hazirki ýüzüni açyp çykyp ýüregen erkekmen degen beçeleri soň maf edediler. Şonuň üçin hemmemiz hem çykaly, şolara hem destek bolaly, mert ýigitler üçin, özümiziň beçelerimiz üçin, özümiziň ailelerimiz üçin hem mertligimizi görkezeli. Gün bolsun şu haramda. Gün bol, gün bol, gün bol, gün bol. Ýene bir zat ýatlap geçsek, değerli Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ımıza da Allah uzun ömürler versin, sağ olsun. Bize destek oluyor, bize el açtı, destek oldu. Bize yurdunu kavuşturdu.